Abdülaziz bir ijaza beriň. Ussat Abdülaziz bir keplesin. Birinkiне bas olma. Bacada. Kim geplejek bolýar? Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kakam sen galdyr o wagt. Okumagalanyň içinde bolmasaň başga Hop ýaňy ibadeti gaýry muwakkat diýdiler. Hop şu gaýry muwakkat ady üstünde gaýry muwakkat bolsa, hop bir süri ibadatlar bar, aýtşy ýaly dogry şeýle gaýry muwakkat ibadatlar bar, misli Allah Tagalany zikr etmek dala ibadeti gaýry muwakkata hala meselen şunjire başga ibadatlar kän sahibi Bahrul Raýyk aýdýar lienne zikrallahi taala iza kusida bihi tahsisu bi waqtin duna waqtin aw bi şeýin duna şeýin lem yekun meşru'an. Aslynda meşru däldi. Ýogsa zikriň meşruýetinde kimiň bähsi bar? Emma iki wagty ki tahsis bolup bir wagtga hala indi eger şu kyrky bir zady eger biri diýse tahsis dä we täýin dä diýse, onda biziň sowalymyz şu ki şu täýin bolýanyň suratyny bir aýdyp bersin, şu täýin haçan täýin bolýar? O wagty ki täýin gaýra täýin diýip dur. Sen wagty ki belli edip duň çehelum, çehelum diýýäni özi alfazy hassan ahy. Alfazy hassan. Hop, belli edilip dur şuny. Ýa meselem, Mujeddid Elfsani rahmetullahi aleyh amel fakir niz berhem ines ve hiç ruzi ra be ruzi diger tercih nemidehd ta anke tercih an ez şari malum nekoned kel cumati ve ramazan elbetde bi zaryň hakynda aýtýar aradan hakynda. Şunjire namazy zuha hakynda elbetde geçen selefi salihinden Hazreti Mujahid rahimehullah aýtýar men Abdullah ibn Zubeýr bilen mesjide bardym gördüm ki Abdullah ibn Omar razyýallahu anh otyr we merdum namaz duha okyp dur. Şony soraşdym diýe şolaň okaýan namazlaryndan şony diýipdi fekale bid'a. Indi şuny bid'at diýipdi. Namazy duha halanki onuň subudy tamam ahadysdan bar. Imam Newewi rahimehullah şony Hanefilere tuzi beripdirler we Imam Newewi rahimehullah da şerh hadysda aýtýar muraduhu enne izharaha fil mesjid wal ijtima'u leha huwa bid'a. Şony mesjidde gelip üýşüp-de okymaklyk şi bedet, la enne asly salatu duha bida, bida ki meselen asly namaz duha bidat. Şundire bärhal ibadatleri ki gaýry muwakgat bolsa, şony tahsis etmeklik. Hala şada bir sualy ki bar, şi ittihazy zyýafeti ki aýtdy we birnäçe fukahalyň kelamlarynda diýen we ba'del usbu diýip de geldi. Şuny aslynda şu öli üçin sadaka bermeklik biziň düşünişimiz şu ki fakir fukaralaň haky şi. Eger sewap eger meýite biz iberjek bolsak, fukaralaň haky we fukaralar bolsa başgalara berilsin. Emma her mugallym öýe çagyryp getirdi, ittihazy zyýafat boldy. Zyýafat boldy. Emma isal-i sawap bir ýerde boldy. Hop, eger maksat isal-i sawap eger maksat bolsa, ol bir taryky zyýafat bolmaly diýipdirler fukahalar. Hop, ba'del usbu da bolsa şo bolarda näme fark edýär? Biz eger meselen soňra eger sadaka berjek bolsalar, her mugy ehtiýajy ýok digi bolupdy. Şu adamlar iki isal-i sawap etjek bolýanlar, Käde wagty ki bilýä meselem falan garyp bizi çöregini tapanok falan meselem meri dewa derman tapanok falan mesjit bejerilip dur falan hüjre bejerilip dur eger biz şu perengi rawaç berjek bolaýly neýinki meselem öňki meselem gelýän resm rusumatlara meselem gaýym durjak bolup fakat bir bir zat diýdä şah Ahmet Ali Saharanpuri rahimehullah haşiýet diýdi diýe hada mahal mahallu tezekkurin lillezine yusirruna alel ijtima' fil ýewm thalith Lil-meýit. We ýerawnehu erjeh minel huzuri lil-jema'a. Bu soňra bir zatlary ýok zatlara agram berende, ol öňki bir zatlary ki bardy we bolmaly zatlady, olar soňra kemräk bolup başlady. Gözi biz şi sadaka diýýäni gowy zat. Emma şuny biz mesirini şunjere bir täýin edeýli, şunjere şuny jihetdehi bereýli ki şun diniň terakki bolmaklygy üçin biz şundan istifade edeýli. Meňki fakat aňyrky gelýän fakat şoňa gaýym durmaklyk, resmi-rusumat gaýym durmaklyk gözi şu wagt nagadarha ybarat bar hudy öz Kelamaý fukahadan hala indi meselem Hajy Muhammet Masumy Nakşbendi diýýär, şundan soraşylanda, aýdýar, Taam daden lillahi taala bi resmu riýa we sawap amra bi meýit guzaranyda bisýar hub est we ibadeti buzurg, emma täýini wagt esli mu'temedeli zahir nemişewed. Şawelli Dehlewi rahimehullah baraş taze ybaratda kent wagt wagty del Şeýh Abdulhak Muhaddisi Dehlewi we kitaphaý fukahadan. Men tagazam şu ki şu muretde biz ulamany bonwany jamaň duzy bolup şu şu mesaili islah etjek bolaýly, jihetli berjek bolaýly. Sanki biz özümiz şundan bähreberdary edeli, istifade edeli. Neyki fakat birnäçe baýlar fakat iýsin otursun gitsin. Biz indi garyplarymyz meselesi hal boldy, ne hüjreleň meselesi hal boldy. Assalamu alaykum. Jazakallah. Kim? Şurada hemmesi baýa bermekde muşkel bar diýýärler, fogra bermek hasan diýip aýdýarlar. Wa amma sadakatu tatawwu'u fe yejuzu sarfuha ilal ganiyyi li'enneha tejri mejral hibeti. Diýen Bedaýa sanagy jildi 4 sahifasy 94 Elbetde men beter wagtda eýeri gören zatlarymy aýdyp berjek bolýan-da. Yzyndan-da ýene-de Ibn Abidin jildi sede aýdýar, Lienne sadakate alel ganiýi hebetun hiýe hibetun kema ennel hibete lil fakiri sadakatun diýýär. Şularda emma sadaka berýänimiz wajyby ýa napylamy şony zat etsek bir teşhis bersek yzyndan eger şo tatawwug ýagny napyla bolandan soňra baý garyba näzirek parh etdirip bolýar şony baýa hibe bolup düşýär garyba-da sadaka bolup düşýär diýýär yzyndan-da Bedaýy Senaýyda aýdýar şony sarp etmek ganiýe diýýär o-da hibäň ýerine ýörüýär diýýär hibä-de garyba-da diýýär ganiýe dogry bolýar diýýär fakyra-da sadaka bolup düşýär diýýär ýene-de Şuna taam meýit, taam meýit diýip hemmämiz taam meýitiň üstünde bäs edýär. Keleme-i taam meýit däl şol, asly şoň al ady al wazyma diýýär. Wazyma ýagny şol öliň yzyndan dogrulanan sadaka diýýärler diýipdir. Ihtalafal fukahau fi hukmi ijabeti da'wati ilal wazymati, eý taam meýit. Fezehabel hanefiýe ila enne ijabetaha mustahabbatun we zehabel şafiýe wel hanabile wel malikiýe ila enneha mekruhatun. اختلف الفقهاء في حكم الأكل من طعام الوظيمة فقال الحنفية لا بأس بالأكل منه الموسوعة الفقهية الكويتية جلد 44 صفحة dehde şuny diýýärler. Şunda bir aýdaýyn diýdim, sag boluň. Hanefi mezhebiniň fykyndan delil getir gardaş. Bu sen aýtýan El Mowsuga diýen bir başga biriniňki. Bu bize delil bolup düşmeli jan oňa. Teşekkür. Bir mesele bar Tadirjan. Bu da şu täýiniň hakynda bize täýin diýemizde bar ha. Kim ýazdyr Allah bilýär. bolmaly. Ondan gaýry dogry däl diýdigi. Mesele näme? Sawmy nezirde näme diýýär? Lillahi aleýe ýewmu sawme ýewmil isneýn diýýär. Ýagny ol duşenbe güni araza çykmaly. Indi bärde biz özümiz kyrkyny berdik ýa onyny berdik ýa her gün sadaka berdik. Aga şu gün sadaka bermeli. Emma şu gün bermesem Dogry däl diýip etigat etse, bir täýin bolar. Emma hiç kimde bir etigat ýok agam. Meselem ýene kyrky diýeýli çarşenbä düşýär. Bir diýse men çarşenbe bermeli şun. Emma penşenbe bersem dogry däl diýse bir täýin bolar agam. Emma nagat ýerde ýyly bolsun, aýy bolsun bir kun bärräk, bir kun aňryrak köplenç görýäs her hepde her gün sadaka berilýär. Täýin diýjek bolsak näme? Şu gün bolmaly, şu günden aýry dogry däl diýip. Hawa. Hawa, şu etigat etdi. Hawa. Bäle. Bir de her istimrardan baram iltizamy mala ýelzem lazym gelmeýär. Agşam men hem aýtdym. Indi ysrar edilse diýede, göze biz ysrar etýäs, näme diýýäs? Müsür welaýatly mesele mesjide gireňizde sag aýak bilen giriň, sol aýak bilen çykyň. Şuňa näme ömür kän adamlara aýtýar şuny. Aýaşy istimrardan, aýaşy isrardan wujub sabyt bolýarmy? Istimrardan her istimrardan iltizamy mala ýelzem sabyt bolmak bu dogry däl agam. Köp ýerde biz mala ýelzem zatlara istimrar etýäs emma näme ondan wujuby sabyt bolmaýar. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Seň gyýasyň dogry däl-de. Bagyşla teşekkür. Bir mesail ki Bir zat aýtjak dälmi sen? Takykat ýok. Ha, senem çykan netijäňi aýt ondan. Başga şey aýtjak. Asyl şeriaty hiç tahrif etmeli däl, tagir bermek däl şol. Sen tahsis getirseň ama öz ýollary bar. Gaýry mustakil bilen kelam bolsa istisna bar, gaýat bar, şert bar, sypat bar. Bilahyra mustakil bolsa kelam bar, ýa bolmasa kelamdan gaýry akyl bar, adat bar, his bar, bäzi efradyň zaýytlygy, nakyslygy. Muhassisiň öz rewişleri bar, kasyryň öz rewişleri bar. Eger tahsisiň bahsinde, eger sen şuny şaryg beýan etmeli, şularyň hemmesini meselem, ýa sen adatda ýaňky ýaly urfa etibar berilýär. Weli ama-da kaýt getirjek bolsaň, o-da zyýadatyn alan nas, şol ýa-da nesh bolýar-da, şu mutlagyň bäzi efradyny meselem nesh edýäň sen. Fe tahriru rakabetin mu'minany getirip, gatly hatadakyny getirip meselem, gatly ýaňky kefare ýemine salsaň, onuň umumyýetini nesh edýär. Ýagny neshi şerg gelmeli däl. Şu fukahalaryň aýdany Abdulhaý Leknewide, eger zerury bilse diýýär ýaňky mejmuada. We gaýru bit tahsis we ura zerury engaşdan, ýagny bir zerurat bilseň, sen pes tekalifi şerg bilýäň ki, sen pes nesh edýäň sen. Meselem, mesjitde sagat goýupdyr, azanymyz pylanda çekilýär, on bäş däne galanda-da okaýak diýýär. Bu da munça ýazygly. Dersi-de hetmen jumgada başlaýar. Çarşenbede tamam edýär. Ýen memur bihi mutlaklarda bir nezm-i inzibat üçin bir zatlar edilýär ki, Weli akidesinde aýa şu tahsisi şaryg ýanak tutýamyjyny, muhassysaty şerg ýany etmesem günasy bar diýse, hatda şu tedrisimiziň hem biziň rewişinde jumga hemişe biz başlaýak, çarşenbe ýa bir penşenbe gutarýar, onda şunda-da biz günäkär bolýas, fakat taam meýitde dälki bala. Hemme zatlarda şu ýyrak nemunalaryny ýaňky gardaşlar okydy, Salat-ul-Duhadan ýa ýene beýleki zatlardan. Eger şuny biz iltizam bilsek şuny, ýagny şu ýyra bolmasa aslam bolmaz diýsek, aý orak gelip barýar, dädemiň aýyny etjek, kemmaýy çykarmanka üç-dört gün öňünçä diýen. Aý, aýy diýen meselem çarşenbä düşýär, şony juma etsek bolmaýar. Näme işgäl bar. Emma namazy sen şony aý öýläniň geçip Wagtynda ýa meselem bir işe meşgul boljak, aý sagat on birde öýläniň oky diýseň kyýamat turar diýýär. Onda etegady bar, hetmen şo wagtda me'mur bihi mukaýýat, hetmen şeriat täýin edipdir, emma munda etegady ýok ki şeriat täýin edipdir diýip. Ýöne onda-da bolsa biz munuň bir gysmatyndan däl, ýöne bir seri tekalyfler ki garyp gatyr meselem Harja galýanlar, zat edýänler, o zatlary biz towsiýe etmeli. Ýaňky Agajanyň aýtýany howzeler hemaýat etsin. Fagyr-pugaralara nagt bersin, gidip biz meselem ertirden tä günortanaça wagtymyzy israf edip, wagtymyzy alyp, bir jüre giridalary bar onuň. Ýöne biz asly şu bähsiň özi, şu bähsiň özi meselem Şu wagt milletiň arasynda biz öz mantagalarymyzda ýa hiç o hakda zarurat hem bilmeýär, tagryban aýrylyşybam barýar. Aý bir iki ýyl edýär soň yzyndan küllen etmeýär bäzi adamlar-a. Bir bir etse-de bolmasa kän ýylynda-da edip duranok, zadyny-da edip duranok. Musa Gurbanpur, میبخشین مسائل خصوصی زندگی را انسان به قول معروف اختیار داره که برای خودش توقیفی بکنه در این هیچ کسی شکی نداره من میخوام فردا نه در مسائل خصوصی اجازه بدین حالا شما حرف التزام بکنه حرف حرف زدین حالا اجازه بدین ما بین حرف دیگران که من میپرم به من میگم بی ادب شما دقت بکنید من حرف میزنم مسائل خصوصی رو هر کسی برای خودش میتونه توقیف بکنه اینجا صحبت سر اینه همون نمازی که شما مثال زدین چرا در غیر وقتش نمیتونید بخوانید عینا همونطور این حکم شرعه تعزیه این از رسول خدا ثابته از صحابه ثابته از فقها ثابته حالا اون چیزی که در شرع برای این یک ترتیبی گذاشتن آمدن اینو از نظر خود به چیزی توقیف کردن به چیزی مثلا مقید کردن این جایز نیست برادر چون مسائل عمومی و خصوصی زندگی را آمدن به شرع قیاس کردن این کلا ناجایز برادر گرامی این اصلا جایز نیست قیاس شما قیاس مال فارغ Ýok kyýas edemok. Mesaili hususyda-da iltizam etseň sen hiç dogry bolmaz. O nädýärsen? Men aga şu ertir musafirde gitjekda, şerigat maňa şaňkyna. Şerigat sen hetmen şu ertir pylan gün gitmeli diýip etikat etseň. Şerigatyň maňa hokmy ýok ştada, me'murun bihi dä, emma aýat tutmak hok me'murun bihi. Me'murun bihi mutlagy sen tahsis berseň çi ferdi bolsun çi içtimaýy Sen şu aýtýany nirden aýtýar? Bizde. Nirden aýtýaň sen şu aýtýanyňy? Şu öz ellerini görmeýäňmi sen? Ýöne sen şu ellerini görýäň. Tagýyry şerg gelýär şu. Eger men seni mujtehid tanýan bolsam onda kep gürrüň ýok. Sen şuny nirden aýtýarsyň? Sen özüň şu görüp duruň-da şu fyklar. Ýok, delil getir. Etigadyň ýokmy? Delil, delil getir. Tahsis diýen näme diýip tahsis diýen? Seň şu aýtýan zatlaryňy bir ýerde görüp aýtýaňmy ýa özüň Nirde bar? Siziň okalanňyzy aýtýan. Ýok, arkadaş, sen özüňden aýtýarsyň. Öz düşünýäniňi aýtýaň-da, sen fukahalar bilen işiň ýok, Ahmad aga. Ýaňky Tefettun li keýfiýetini indiraç diýýär Ibn Sina mentykda Sugra Kubranyň biri-birine dahyl bolanlygyny-da gahan Sen şu wagt bar nususyň bar ýerinde akyl ýöretmeň dogrumy? Sugra Kubrany aýdýaňyz, ýöne siz şo Fukahalaň mukabylynda, Ahmad ahun, fukahalaň mukabylynda Sugra Kubra dos ýaraşmaýar. Kitaby görde, kitaby. Fukahaň kepinden aýdýan şu Fukahaň kepinden aýdýaň, emma sen fukahaň hetdinde däl dost. Meni sen itekde otyr. Bolardyk şolaň aýagyň aşagyna palçyk ýasan boljak däl biz. Şoň kepinden aýtma Biz hakymyz ýok ştada. Biz hiç onuň hakymyz ýok. Biz kim hak? Biz hem ybarat okymaz diýme iradymyz bar. Sen maňa bir ybarat oky nagyl bol men kabul edeýin. Emma sen maňa ybarat okyp nagyl bolaňokda öz kelläňden aýtýaň takdyr. O jüre däl-a. Sen şada biz üçin nusus äp berýäň. Birje nokta bir birje dagykalyk ejaza bolsa. Ussat ejaza beriň. Ýaňky aýdýany ki ekser bähsi şu boldy ki meselem kop wagty ki mutlak sada bir şubhi ki meselem bar indi öz zehnime gelen aýdýan. Şubhi ki bar şu ki wagty ki mutlak sadaka bermeklik wagty ki sewap bolandan soňra umumen şubhi şu ki meselem mesjide barmaklyk bilferz meselem sünnet. Ve ma la yetimmul vacibu illa bihi fehuve vacib, ve ma la yetimmus sünnetu illa bihi fehuve sünnet edip gitmek-de bir sünnet bolar. Biz aýny şonuň ýaly eger biz şu ferziýany etsek ki, ki öýüň içinde sadaka bermeli diýsek, ferziýe şu bolsa ki şu dogrulygy makul sabyt bolar. Ondan soňra hop çagyrmakdy, bärhal sen sadaka berjek bolsaň çagyrarsyň-da. Başga näçe sadaka bermeli? Biz şu gürrüň şu ki. Biziň zehnimiz şiki, ki şu sadaka bermeklikden biz fakat şuny düşünipdiris ki merdumy getirmeli öýe, öýde sadaka bermeli. Şuny düşünipdiris hawa. Başga zat sadaka bilmeýär. Çünki şul zehniýetde bar, şu asyl zehniýetde bar. Şo derekli biz şuňa agram berýäris. Agram berýänimiz-de dogry ha. Ki eger şo ferziýe eger sabyt bolsa dogry. Emma şo ferziýe wagty ki zyýafat unwany alandan soňra we şo jaýyz bolandan soňra indi sadaka bermeklik wagty ki biz mebnamyz şu bolandan soňra ki her kim daşaryk sadaka bermeli bolandan soňra pukaralara sadaka bermeli bolandan soňra öýe getirip bir surete zyýafat bermeli pukalara dedenden soňra ol mebna küllen dewildi. Tamam. Indi o ma la yetimul wajibu illa bihi wajib ma la yetimus sünne illa bihi sünnet o bahsde tamam boldy. Çünki aňyrda sün zyýafatyň özi hani gyrgynlapdy. Peşin daşaryk beripdi pukaralara. Bizim düşünişimiz Asıl şu fukahalar şu zyýafatdan nehy etdiler. Ussat o açyklady-da, zaýyfyň gürrüňi, myhmanyň gürrüňi. Berjek dälmi, behterin suret. Ber musulman dogry, şuny bermäň ýöne. Şu tertip dogry däl, o form beriň. Hop bu boldy bir ysgyn. Indi ahyryn soal muny gysgaja ediň ondan külli netijä gireliň wagta aňryp barýar. Güzeşten riş fakat der eýýamy sugwary we adamy tawiz lybas Ustad Kemali bir mesele galmyş da. Ta muddeti çe ahkamy darat. Ýaňky gürrüňiň içinde şoň iýmesiniň gürrüňi galdy. Iýmäň näme hokum bar? Şonda bir Seýdem aýlan şek de gelerdir ine. Ýöne belli de ol. Gelmesi kyndyr onsoň. Ikiläp öwrülip gelmez-ä kyn. Kardan çyksa kyndyr öwrülmesi. Gadym onuň gürrüň bolar Gurbanguly. Şu wagt belli däl lan. Onda galdy şo gaşyna. Hop bu murtda sada güzeşten riş fakat der eýýam sugwary we adamy tawizi lybas we adamy berguzary arusi ta muddeti çe ahkamy darat. Sakgalyny ösdürýä, ölüm-öldi diýip lybasyny öwezdirmeýä, toý etmeýä. Bulaň näme ahkamy, hökmi bar?